Assalamu alaikum, hormatly izleyiciler. Şuun 19 dekabr hepdeniňem anna buny hoş geldiňiz demokratik opozisiýasyň platformasyna. Hormatly izleyiciler, men şuun size video öpjek bolýan. Şol Georgiýaň, ýa-ni Gruziýaň halky Ferdan Berdimuhamedowy nälet diýär. Gelin men size bir kısa kadr öpjek şu Gruziýada geçen protestlerden. Putin smoke! Şu kadrlarda görüp dursunuz. Yani Ferdan Berdimuhamedow Putin'in birin suratını ýakýar. Şol geçýän mitingde ýagny Ferdan Berdimuhamedow we Putin we arkasynda duran, ýani kaptyrynda duran Gruziýanyň premier ministri şol suraty görüp ýani ýakýarlar. Putin bilen Gruziýa, siz bilýäňiz, Rossiýa bilen Gürjistan ikisiniň arasynda uly yer davalary, uruşlar boldy, bir topar nägelikler bar ikisiniň arasynda we Gruziýa Rossiýany agressor diýip hata berýär we bir ýygnaga gatnaşyp, ýani bir surata düşmek Gruziýa üçin gaty bir aýlygany utanç zat. Şonuň üçin Ferdan Berdimuhamedow Putin bilen ýakýarlaşýarlar. Nägeliklerini bildirýär Gruziýa halky. Indi kadr görelim watandaşlar. Men internetin petligi sebäpli kadrlar giýjak alýan. Seziň şu kadry. Şu kadrda da ýani aýal maşgala näme diýär? Ýani şo surat köp nägeliklerini bildirýär. Gara şu mitingde şu ýer suratlary görkezip ýakyp Georgiýa halky öz nägeligini bildirýär. Ine ýani internetin petligi sebäpli hemme zat görkezilenmok. Watandaşlar ýöne şol kadrlary özüňiz TikTokda görüp bilersiňiz ýa-da internetde okap bilersiňiz, görüp bilersiňiz. Georgiýa halky öz nägeliklerini bildirýär. Sebäbi şo premier ministriň Putin bilen bir ýygnakda 30 ýylyň ýani dabarasynda suraty düşenine gaty nägelik bildirýär we Ferdan Berdimuhamedow näletdiýär. Indi ýene bir ýagdaýa aýdyp geçjek bolýan, Türkiýede bir topar biziň taliplerimiz protest geçirýär. Şo protestiň esas manyny näme? Türkiýedäki universitetde baglalar gidip başlaýar, ýani rektor bagla geçýär we şo baglada şu hepdede bir kere gelmeýän okuwçylary kimligini, şonuň oku ýani ýaly okuwda ýa gelen okmaýar, gelýärmi şoları barlap kim gelmeýän bolsa şolary atçyslygyny edip 1,5 mиң golay taliplary ýani atçyslygyny edýärler. Ine şolary şol adamlar öz pullaryny töredi. 2000-den 4.000 dolar çeldi, ýani bölüme görä, okayan bölüme görä we şo ýerde 10-20 golay talipler okuýar. Şoň deň ýarty daşyndan gelen adamlar. Türkmenistanlylar ýaman köp içinde. Şol o universitetiň içinde.
Şoň üçin türkmen gражданлар, türkmen talyplary näçilikler şurada protest edýär. Men berekella diýen sebäbi diňe şey dip hakyny gorap bolýar, gynansaňam başça hakyny gorap bolanok. Ine Türkmen oğlanlar, Türkmen gyýlar näme et? görkezip bolsa men kadrlar görkezin ýöne internetin petligi sebäpli gaty kyn görkezmek. Şu arada aýratyn çykyşlar eder. Sebäbi bul bir türkmen protesti diňe Türkiýede däl, Belarusiýada da boldy. Oglanlar şöýde biýüne saklap adalatsyz Men bolsa ediň däro hakyňyzy köýdürmäňdi. Aklym haýrana, giden pulo, giden ine şurýaly kadrlar ba TikTok'da, YouTube'da görülerdiňiz we şol talyplary men aýtjak bolýadym. Şuraya protest geçenliginde höküman suratda ýygnanyp bir organizasiýony komitet etmeli. İçine bir gat aktiv adamlar goýup, şol organizasiýony komitet hat etmeli Erdoganyň adyna, Türkmen ilçihanyň adyna, Türkmenistanyň ilçihanyň adyna, Türkmenistanyň prezidentiniň adyna we bilim ministriniň adyna. Ine şuraya bolup geçýär, ine şol sizin ýagdaýlaryňyzy beýan edip şo ýerden adalatly şu meseleler çözülmegini haýyş etmek diýip, ýa-ni sizin protestiňiz netijesi şeýle bolmaly. Şol hat hemme ýere gitmeli. Şol organizasiýony komitet gol çekmeli şo hata. Başar bolsaňyz bir topar adam gol çeksin we şo haty kop edip Twitter'dan ýa-ni ofitsialny e-mailden ony raspечатка edip iýermeli. Oňda şundan jurnalistleri getirmeli, oňda şundan ýa-ni partiýalaryň wekillerine haýyş etmeli, ine şuraya bolýar, hatyň bir kopiýasyny bermeliler, jemgyýete galdyrmaly. Onda reaksiýa dogry bolar. Onda şul ýa-ni haçan da şuraya iş ýanglananna ol mesele adalatly çözülýär. Hemme döwletlerde şeýle. Şoň üçin ine şul protest ýoluna bir çykanyňyz gaty zat ýöne şony kanun ýolly legal alyp gitmeli. Onda size şirket ýetirýär zat ýok. Ine men ýene bir mesele serçek bolýan, ine Täjikistanda bir ýaşy oglany interseňiz ine kadrlar gököp bolar. Men şu kadry saklaýyn. Ine Täjikistanda Kabiljon diýip bir 4-nji klasdaky 10 ýaşly çagany Rossiýada mektepde okuyan çagany mektepde öldürýär. Men türkmen halkynyň adyndan Täjik halkyna Laytada şol Kabiljon'un maşgalatyna öz gynançlarymyzy bildirýär we gaýdyp şu zatlar bolmady ýa-ni şu gün Täjikler bilen bolup biler, ertir türkmen halkynyň wekili bilen bolup biler ýa-da Özbek ýa-da Merkezi Aziýanyň wekili bolup biler. Şurýaly hadiseler şoň üçin fersat bolmaly çagan okuw berende hupsuzly diýip pikir etsem ine daşy ýurtda ýagdaýlar kyn görýän şeýle. Şoň üçin men her wagt aýdýan, biz daşy ýurtda ýaşamaly, biz Türkmenistanyň içinde ýaşamaly. Siz maňa tory berseňiz, sen näme daşy ýurtda ýaşaýan? Men siz ýaly daşy ýurtda mejbur ýagdaýda ýaşamaly boldum. Egerde Türkmenistanyň içinde ýaşaýyş şertler açyk, normal bolmasa biz Türkmenistanda ýaşardyk. Halkymyz ýaly terk edip gitmezdik. Ine şoň üçin men ýene bir ýere gaýdýan, ýatda bolýan hemmeňlere siz menden umulýanyz, birinji bilen biz Türkmenistanda döretmeli. Birinji bilen biz watanymyzy döretmeli. Birinji bilen biz watanymyzda adalatly, kanunçylykly, höküm sürýärli döwlet bolmaly. Ine ondan soň biz daşyna gidip işläp biler, halamasak öýmede gaýdar. Häzirki ýagdaýda daşyna çykýar, halamasak öýe gaýdy bilen ýoksa bir gaýtsak çyk bilen ýok, bir topar problemalar bar. Şu problemalar çözülür ýaly onu hökümet çözmez. 34 ýyl garaşdyk, diňe biz çözmeli. Hormatly izleýär, men şunu bilen efir gutaýan diýen men internetim pes, men internet gowy ýerde başarsam efir ederim. Hoşsa bolun, protest edýänlere maslahat, kanun esasyny hemme zat edin. Hükman dokumentlaştırın ve organizasyonlu komitet gurnap şo ýerde saýlap şol adamlara
Organizasyon komitede hemme taraplar hat yazmany we iyi vermäni, hemme prosedurany etmäni haýyş edin. Şolary eder we siz izinla organizasyon komitesi saklap durun. Şoňa hiç kim şikayet etmez ýaly. Ne şeýle geçilmeli, protestler we manifestasiýanyň jemi, ýani netijesi şeýle turmaly. Hoş sag bolun, indik gepleşikler çelli. Hoş sag bolun.